Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündelüğümüze başlaýarys. 29 sentýabrga geçilýän gije MTS kompaniýasynyň Türkmenistandaky abonementleriniň internet hyzmatlary kesildi. Günüň başynda Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri MTS Türkmenistan kompaniýasynyň paýtagtdaky müşterileriniň internetleriniň öçürilendigini, emma mobil aragatnaşygynyň entek üpçün edilýändigini, vilayetlaryň tas ählisinde diýen ýaly hem internetiň hem mobil telefon hyzmatlarynyň kesilendigini habar berdiler. Orsiýetiň MTS kompaniýasynyň medbuat wekili Dmitri Solodovnikov kompaniýanyň Türkmenistandaky aragatnaşyk hyzmatlaryny türkmen tarapynyň ýatyrandygyny Azatlyk Radiosyna ma'lum etdi. Выключение сети в Туркменистане произошло со стороны компании Туркментелеком. Несмотря на наши призывы к конструктивному диалогу, местные... Türkmenistandaky hyzmatlaryň öçürilmegi Turkmentelekom tarapyndan amala aşyryldy. Bizim konstruktiv dialoga eden çağırışymyza garamazdan yerli döwlet kärhanalary we döwlet kompaniýalary aragatnaşyk üpçün etmek üçin zerur çäreleri, kärenli şertnamalaryndan we beýleki resurslardan peýdalanmak boýunça ruhsatyň möhletini uzaltmadylar diýip Dmitri Solodovnikov Azatlyk Radiosyna aýtdy. Şeýlede MTS-iň wekili kompaniýanyň öz müşterileriniň aragatnaşyk hyzmatlaryny diklemek boýunça Turkmentelekom bilen gepleşik alyp barýanlygyny bellädi. Мы нацелены на положительный исход дела и восстановление работы наших сетей. Biz meselelerin öňün çözgüdüni we ulgamyň dikeldilmegine umyt edýäris diýip Solodovnikov aýtdy. Onuň sözlerine görä, Orsiýetiň MTS kompaniýasynyň işlemegine degişli litsenziýanyň möhleti 2018-nji ýylyň 26-njy iýununda dolýar. 29 sentýabr günüň dowamında MTS-iň Türkmenistandaky ähli hyzmatlarynyň kesilendigi ma'lum boldy. Vilayetlarda şeýlede ähli aragatnaşygy kestiler. Ol ýerde diňe bir internet däl eýse, häzir jaň hem edip bolmaýar. Ýerden diňe ahal vilayatyny çatdylar. Ýagny häzir MTS aragatnaşygy diňe aşywatdy we ahal vilayatyna bar diýip Azatlygyň Türkmenistandaky çeşmesi 29 sentýabrda habar berdi. Onun sözlerine göre MTS Türkmenistan öz müşterilerini 2 oktyabrdan başlap ähli hyzmatlarynyň ýatyrylýanlygyny we olaryň hasaplaryna galan pul boýunça hasaplaşyň üpçün ediljekdigini habar berdiler. Şeýlede şu gün MTS'de 2 oktyabrdan başlap ähli hyzmatlaryň öçürilýändigini we kimiň hasabyna pul bar bolsa olar bilen hasaplaşyp başlanjakdygyny aýtdylar. Emma tarif planından peýdalanýan müşteriler baradaky karary ma'lum etmediler diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Şu aýda MTS Türkmenistan kompaniýasynyň Aşgabatdaky baş edarasynyň resmi at ýazgysynyň goporulyp aýrylandygy habar berildi. Azatlyk Radiosynyň çeşmelerine munyň aragatnaşyk operatorlarynyň ýurtda iş alyp barmak boýunça litsenziýalarynyň möhletiniň tamamlananlygy bilen baglylygyny aýtdylar. Emma şonu MTS Türkmenistan kärhanasynyň Aşgabatdaky edarasy bu özgörüşlikler bilen baglylykda maglumat bermekden saklandy. Ýyl aýynyň ortalaryna Orsiýetiň MTS kompaniýasy özüniň Türkmenistanda işlemeginiň şertleri boýunça türkmen häkimetleri bilen gepleşikleriň dowam etdirilýändigini habar beripdi. Şol pursat türkmen tarapynyň Aýnazar adly täze mobil aragatnaşyk operatorynyň MTS Türkmenistanyň infrastrukturasyndan peýdalanmagyna ruhsat berilendigi baradaky ýalaşygy teklip edýändigini aýtdylar. MTS kompaniýasy Türkmenistandaky müşterileriniň sanyny 2017-nji ýylyň 2-nji çäreginde 1.700.000 diýip keskitledi. Ýatlak geçsek, MTS kompaniýasynyň Türkmenistanyna işlemeginiň bes edilmegine degişli tejribeler öňüm bolupdy. MTS 2010-njy ýylyň dekabryna Türkmenistanyň aragatnaşyk bazaryna ýylaty mobil hyzmatlary bilen üpçün etmek boýunça 2005-nji ýyldan bäri amala aşyran işini duruzdy. 2012-nji ýylyň iýulunda MTS özlerini Türkmenistanyna işlemek üçin litsenziýa berilendigini aýtdy. Şonda MTS-iň Türkmenistanyň litsenziýasynyň tokdadylmagy bilen bagly iki taraplyň kanuny şikaýatlarynyň ýatyrylandygy ma'lum edildi.